12 noyabrda hasyl toýunda we hepdäniň ýeketäk dynç gününde Lewap vilayatynda büdjet işgärleri we esgerler köpçülükleýin palta ýygymyna çekildiler. Türkmenistanyň döwlet mediasy bolsa bu senede hamala ýurdun dürli künjeginde hasyl toýunyň dabaraly ýagdaýda bellenilendigi baradaky reportajlary görkezdi. Vilayetde bayramçylyk atmosferasy hiç ýyly duyulmady. Köpçülükleýin çäreler, şolhana konsertler, maslahatlar geçirilmedi. Muňa derek ýekşenbe güni büdjet işgärleri we esgerler köpçülükleýin palta ýygymyna alınıp gidildi. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 13 noýabrda Sebitden maglumat berdi. Ýatlasak 9 noýabrda Sebitdäki habarçymyz hasyl toýy münasibetli geçirilen çäre soňky aýlarda görülip eşidilmedik derejede köp adamyň gatnaşdyrlandygyny we olaryň sanynyň ýüzlerçedigini aýdypdy. Bu çäre 12 noýabrda döwlet telewiziýasynyň Watan habarlary gepleşiginde hamala şol güni geçirilen ýaly edilip görkezildi. Hakykatda bolsa Türkmenabadyň edara kärhanalarynyň işgärleriniň ýüzlerçesi gowaça meýdanlaryna gitmeli edildi. Palta ýygymyna gitmeli edilen işgärleriň takminan ýarysy hakyna işçi tutdy. Beýleki bir bölegi bolsa palta ýygymyna gitmejek bolup, edaradaky palta ýygymyna jogapkär işgäre 40-50 manat pul berdi. Bu işgär arçynlyga pul berip, gözeňinde tutulan paltanyň ýygylandygy barada kepilnama alýar diýip Lewaply büdjet işgäri belledi. Habarçymyz 12 noýabrda Çärjew etrawynyň Lewap Daýhan birleşiginiň gowaça meýdanlarynda esgerleriň hem palta ýygymyna köpçülükleýin çekilendigini aýtdy. Etrawyň şol Daýhan birleşiginden uly awtomobil ýolu geçýär. Şol ýoluň çep tarapyna esgerleriň ýüzi goloý, sağ tarapyndan bolsa büdjet işgärleri palta ýygdy. Esgerler ýörüýte tiklen eşikde bolup kellelerine gara top hem bar. Dip habarçymyz belledi. Onuň tasdiklamagyna görä büdjet işgärleri sagat 12-de ary kesmäge çykan bolsa, esgerleriň naharlanmagyna günortan 2 töwereginde ruhsat berildi. Lewabyň gowaça meýdanlarynda Mary vilayatyndan gelen hakyny tutma ýygymçylar hem bar. Olaryň aglawasy bulutçulardyr diýip habarçymyz belledi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewabyň häkimliginden we obu hojalygy bölüminden kommentari alyp bilmedi. Dünýäniň palta öndürýän esasy ýurtlarynyň onlugyna Türkmenistanyň hökümeti palta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýy tanqid edilýär.